Türkmen Daşary işleri ministrliginiň resmiýetleri Katarda Taliban hereketiniň siyasi idarasynyň ýol başçysy Molla Abdul Gani Baradar bilen duşuşdylar. 11 awgustdaky gepleşikler Owganistanda Taliban jeňçileriniň barha köp sebitleri, şol sanda ýurdun demiradygyndaky Merkezi Aziýa bilen serhetleşýän itiraplaryny öz gözükçülügine geçirmeginiň şeýle-de Owgan hökümetiniň sinip biljekdigi baradaky howatyrlanmalaryň arasynda geçirildi. Türkmen hökümeti soňky aýlaryň dowamında Taliban bilen geçirilen azyndan 3-nji duşuşyk barada hiç dat habar bermedi. Ýöne gepleşikler baradaky maglumatlary Talibanyň sözçüsi Azatlyk radiosyna tasdiklady. خدا کنه جو رو صحتمند باشین رئیس بله ملا برادر خون با Molla Abdul Gani Baradar Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň resmiýetleri şeýle-de Özbekistanyň prezidentiniň Owganistan boýunça ýürütip wekili bilen gepleşik geçirdi. Onuň dowamında regiondaky möhüm meseleler, Owganistandaky ýagdaýlar barada gurrun edildi diýip Talibanyň medeniýet wekili Zabihullah Mujahid 12 awgustda Azatlyk radiosyna gurrun berdi. کرده و با وزیر خارجه ترکمنستان هم دیدار کردن پیرامون مسائل مهم منطقه و افغانستان رو صحبت کردن. Ol Türkmen baş diplomatynyň ordunbasary Wepa Hajiýew bilen geçirilen gepleşikleriň dowamında iki ýurdun arasyndaky sowda gatnaşyklaryny üstünmek mümkinçilikleriniň hem maslahat edilendigini sözüne goşdy. مسائل عمده تجارت و روابط آینده مرز مسائل Gepleşiklerde Owgan raýatlarynyň Merkezi Aziýa ýurtlaryna tapar etmegine mümkinçilikleriň döredilmegi, serhet nokatlarynyň üstü bilen Owganistany dürli önümleriň, şol sanda harytlaryň we sowuklandyrylan gazyň möçberini artdyrmak barada gurrun edildi. Türkmenistan bilen Owganistanyň arasyndaky gatnaşyklary hem aýratyn üns berildi diýip Zabihullah Mujahid belledi. در مورد صحبت‌های مثبت شده و انشالله تصامیم خوب گرفته خواهد شد. Görnüşine görä gepleşikleriň dowamında resmi Aşgabatyň jeňsi topary bilen iki goňşy ýurdun arasyndaky iki taraplaryň gatnaşyklary maslahat etmegi, Türkmen häkimetleriniň Talibany Owganistanda kanuny häkimet hökmünde ikrar edýändigine ysara edýär. Galy berse-de 11 awgustda Talibanyň Katardaky siyasi idarasynyň wekili Suhail Şahin özüniň Twitter hasabynda Türkmen tarapy bilen geçirilen gepleşikler barada maglumat berip, olaryň dowamında iki taraplaryň gatnaşyklar, serhet meseleleri, ykdysady proýektler, şol sanda Türkmenistanyň Owganistandaky diplomatik wekilhanalarynyň howpsuzlygy meseleleriniň üns merkezinde bolandygyny aýtdy. Mundan başga da Şahiniň sözlerine görä Taliban goňşy ýurdun Owganistandaky diplomatik merkezleriniň we ykdysady proýektleriniň howpsuzlygy boýunça ynandyryp, iki ýurdun arasyndaky dostlukly diplomatiýa gatnaşyklarynyň geljekde has hem ilerlejekdigine umyt bildiripdir. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi we resmi habar serişleri bu duşuşyk şeýle-de resmi Aşgabatyň jeňsi topary bilen Talibanyň wekiliniň sözlerine görä bardygy aýdylýan dostlukly gatnaşyklary barada hiç hili maglumat bermedi. Azatlyk radiosynyň dowamly tinçliklaryna garamazdan bu barada ýurdun Daşary siýasat idarasyndan kommentari almak hem başartmady. Şol bir wagtda Twitter'däki ýagdaýlary ýakyndan izlerleýän käbir bilermenler Taliban jeňçileriniň berýän wagdalaryny şüpheli garaýarlar. Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça eksperti Bruce Panyer jeňçi toparynyň sözlerini bil baglap bolmaýandygyny belläp, şol bir wagtda olaryň häziri çelini goňşy döwletleriň hasabyna serhet araçaklaryny giňeltmek baradaky ymtylmalarynyň bolmandygyny hem belledi. I think we can believe the fact that they won't attack them. There's never been, to date, there's never been any Egerde Taliban goňşy döwletleriň serhetlerine hüjüm etse, munyň uly netijeleri bolar. Türkmenistany bilmedim, emma Täjikistan we Özbekistan destine odal baglasylan iki taraplaryň we köp taraplaryň gorunlyk lalasyklaryny ýyşy girderler. Asliýetinde bu ýagdaýlarda Türkmenistan hem garada galyp bilmez. Egerde Owgan tarapyndan Türkmenistana hüjüm edilse, onda ilkinji nowatda Russiýa kömege geler. Elbetde bu ýagdaýlarda Türkmenistan bilen Talibanyň arasyndaky bar diýilýän dostlukdan hiç zat galmaz diýip Panyer belledi. totally ruin any chance of any kind of friendly relations they would have with Turkmenistan. Ol Talibanyň odolky häkimeti döwründe jeňçileriň esasan bir kanun nese teristleriniň sowdasyndan gelýän girdijileri bil baglandygyny, egerde olar öňkü tejribe eýirip narkotik jisimlerini Merkezi Aziýa ýurtlaryna, hususan da Türkmenistana aşyrjak ýa-da üstünden tranzit geçirjek bolsalar, onda dostlukly diýilen gatnaşyklaryň ýene üýtgejekdigini aýtdy. If the Taliban wanted to reestablish that, or and the amount of narcotics being seized along the Afghan-Turkmen border increased
hugely, dramatically. Bu ýagdaýlarda Türkmen hökümetinde Talabanyň wagdalaryna näme derejede bil baglap boljakdygy barada şüpheler dörär. Garat umuman aýdylanda Talabany ynam edip bolmaýar. Olar juda köp wagda berýärler. Häzir olar ýurdun içine dolu özgüdükçiligine geçirmek uğrunda tagalla edýärler we olara garşy çykýanlara daşardan himayatyň berilmeginiň öňüne aljak bolýarlar. Munuň üçin olar itilendi koptuzlyk wagdalaryny bererler. Emma Taliban häkimeti dolu ele geçirse, jeňçileriň häzirki sözleri soňraky hereketlerinden düýp götür tapawutly bolup biler diýip Panier sözüne goşdy. So, what they're saying now and what they would do if they actually had control are probably two very, very different things. Yeni bir bellemeli ýagdaý. Talabanyň mundan ozolky, ýagny Türkmen tarapynyň çakylygy taýsynda 10-njy iýulda Aşgabatydan tapary boýunça Owganystanyň Daşary işleri ministrligi ýüriti beýanat ýaýradypdy. Onda Owganystanyň resmi daşary siýasat idarasy bu gepleşikleriň Taliban jeňçileriniň soňky aýlaryň dowamynda azyndan 3500 adamy öldürmeginiň we hüjümleri sebäpli 200.000-den hem aşy adamy öýlerini terk etmäge mejbur etmeginiň şeýle-de onurça etrapda jemgyýetçilik durmuşyny we adatyny bozmagynyň arasynda geçirilendigini belläpdi. Şeýle-de Daşary işler ministrligiň 10-njy iýulda ýaýradan beýanatynda bu hili tagallalaryň Owgan hökümeti bilen günümel konsultasiýalardan soň amal edilmegine garaşylýandygyny nykdylypdy. Azatlyk Taliban wekilleriniň türkmen resmiýetleri bilen geçiren soňky duşsugy boýunça Owganystanyň Daşary işleri ministrligi bilen habarlaşanda edaranyň wekili bu boýunça reaksiýa bildirmekden saklandy. Ýatlatdyk Talibanyň wekiliýeti şuýlyň fevralynda hem türkmen hökümetiniň çakylygy taýsynda Aşgabatyga gelipdi. Taliban hereketiniň ýolbaşçylary bilen gepleşikler Owgan türkmen serhedinde ýagdaýyň agyrlaşýan, şol tanda Owganystanda Taliban jeňçileriniň barha köp sebitleri, ýurdun demir adygyndaky Merkezi Aziýa, ýagny Türkmenistan, Özbekistan we Täjikistan bilen serhetleşýän etraplaryny özgüdükçiligine geçirýän mahalyna gabat gelýär. Azatlygyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri Türkmen Owgan serhedindäki ýagdaýlaryň howtalalydygyny belläp, ýurdun harby bölümlerinden Owgan serhedine goşmaçy güýçleriň iýerlendigini aýdarlar. Owganystan bilen serhet araçagy bolan beýleki Merkezi Aziýa döwletleri, ýagny Özbekistan we Täjikistan 10-njy awgustda Russiýa bilen Owgan serhetiniň golaýyndaky bilelikdäki harby türgünleşikleri tamamladylar. Oňa 2500 töweregi Rus, Täjik we Özbek gullukçylary gatnaşdy. 11 awgustda Mary şäheriniň käbir döwlet dukanlarynda paýta çigidinden öndürilen arasalanmadyk ösümlik ýagy satyga çykaryldy. Ýöne ýaşaýjylar döwletiň subsidiýelenen bahasyndan satylýan bu paýta ýagyny diňe nagt görnüşinde satyn alyp bildiler. Adatlyk radiosynyň bu barada sebitden maglumat berýän habarçysynyň sözlerine görä, ýaşaýjylar şäheriň Kemine köçesiniň ugrundaky 1-nji döwlet dukanynyň arka tarapynda ýerden saat 9-da nowata durup başladylar. Ýagyň haçan geljegi we satyljagy aýdylmady. Ýöne adamlar ýer nowata durmasaň, hemişeki ýaly nowatyň soňunda duranlara ýag ýetmez öýdüp, ýer bilen nowata durup başladylar. Adamlar jokrama yssyda tas 6 saat garaşdylar diýip, efirde adynyň üýtgedilip Gülsonu diýilip tutulmagyny soran yerli ýaşaýjy aýtdy. Nowata duran adamlar öz ýanlary bilen 1,5 litr möçöründäki boş baklaşkalary alyp bardylar. Günortan saat 2:40 töweregi dukana paýta ýagy getirildi. Dukan satyjylary onu saat 3-den soň satyp başladylar. 1,5 litr paýta ýagyny 21 manada satdylar. Onuň bahasy 20 manatdy. Adamlar munyň döwlet bahasy 1 manat gymmatladymy diýip soranda dukan satyjylary ýok, öňside ýagyň ýany bilen derege yaramajak daýa haritler goşup size ýene 3-4 manat töletdirýärdik. Indi size hiç zat bermän, daşyndan 1 manat töletdirýäris. Bu hem siz hem de biz üçin gowy diýip aýdýarlar diýip yerli ýaşaýjy belledi. Onuň sözlerine görä adamlar bu aýdylýan zada hayran galýarlar. Ýöne hiç kim goh dawa etmeýär. Sebäbi goh etseň seniň özüň günäkärläp goýýarlar. Şeýle-de bazarlarda ýagyň bahasy mundan 3 hesse gymmatdygy sebäpli adamlar sesini çykarman ýagy alyp gidýärler diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Bellesek häzirki wagt hususy dukanlarda we bazarlarda 1,5 litr arasalanmadyk paýta ýagy 64 manatdan bahalanýar. Habarçymyzyň sözlerine görä döwlet dukanlarynda nowata duran adamlaryň köpüsinde nagt pul bolman soň
Olar pensiya ýa-da döwlet kömek pullary geçirilen bank kartlaryny getirip ýağın bahasyny kartdan tölemäge synanyşypdyr. Ýöne dukan satyjylary internetiň hiliniň pesdigini aýdyp tölek terminalynyň işlemeýändigine, şol sebäpli ýağ tölekleriniň diňe nalt görnüşinde kabul edýändiklerini mälim etdiler. Şonda nowata duran adamlaryň köpüsi kartlarynaky puly nagtlaşdyrmak üçin banklara we bankomatlaryň ýerleşýän ýerine aýlandylar. Ýöne bankomatlarda pul ýokdugy sebäpli pensiya we kömek pullaryny nagtlaşdyryp bilmän saat 4:30 töweregi ýyllaryna geldiler. Olar dukan satyjylaryna kartlarymyzy goýup gidele. Terminalyňyz haçan işlese şonda ýağın puluny kartymyzdan çekäň diýdiler. Şonda dukan satyjylary paýta ýağynyň diňe nalt görnüşinde satylýandygyny, tölek terminallary işlese-de ýağın puluny kartdan alyp bilmeýändiklerini aýtdylar. Bankomat gözläp şäheriň dürli ýerine aýlanan ýaşaýjylaryň käbiri muňa gaharlandy. Ýöne hiç tat diýmän biýalaç öýlerine gaýtdylar diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda adygyň çäkli görnüşlerinden we sanyndan ibaret iýmit paýyna girýän önümler subsidiýalenen bahadan satylýar. Bu önümleriň düzümine towuk buğdy, ösümlik ýagy, şeker, un we ýumurta ýaly haritler girýär. Döwlet dukanlarynyň aglabasynda bu haritlaryň satywy ýygyderli gijikdirilýär. Käbiri owalara bir näçe hepdelap un, çörek, towuk buğdy, ýag we şeker getirilmeýär. Uly ary kesmeden soň satywa çykarylýan bu önümler üçin ýüzlerçe adam nowata durýar. Olar 1-2 saatyň dowamında satylyp utarýar. Türkmenistanda soňky 4 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edip gelýän ykdysady kynçylyklar global pandemiýanyň arasynda hassa ýitileşdi. Dollaryň gara bazardaky bahasy onuň resmi kursundan 10 esse ýokarlandy. Munyň bilen bir wagtda hususy dukanlarda azyk we beýleki haritler ýygyderli gymmatlaýar. Bu ýagdaýlar köp maşgalalary subsidiýalenen önümlere garaşly goýýar. Käte bazar bahasyndaky beýleki has gymmat önümler döwlet bahasyndaky önümleriň gapdalyndan goşulyp ilata mejburi ýüklenýär. Türkmen häkimetleri we media terişdeleri ykdysady kynçylyklar, işsizlik, adyk gymmatçylygy we gytçylygy bularyň ilata ýetirýän täsirleri barada hiç ýyly mesele gozlamaýarlar. Türkmenistanyň günbatar sebitini iri we oňluk marlar müňläp aç, suwsygyrlýar. Emma ýurtdaky resmi maglumat siýasaty, hatda tebii hadiseler, suw joşmalar ýa gurokçylyk bilen bagly kynçylyklar hakynda hem hiç bir maglumat berilmezligi marlarçylyk kozuluklarynyň çeken we çekçek ziýanlaryny anyk keskitlemäge mümkinçilik bermeýär. Azatlygyň habarçylarynyň öňki ýyllarda beren habarlaryndan hem belli bolşýaly Balkan ýurduň işsizlik, suw ýetmezçiligi sebäpli çöken ýene bir sebit bolup durýar. Sebitin Google'y, Gapy Akşam, Gum sepişen we Tüger daýhan birleşikleriniň ençemi düýedarçylyk we dogurdarçylyk kozuluklaryny ýyl başyndan bäri gaty gurok gelen ýyl we aşy ysy howa netijesinde müňläp düýe. Oňluk marlar suwsuzlukdan haram edildi we ölýär diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Onuň sözlerine görä, bir tarapy deňiz, beýleki tarapy gum depeleri, sırap yatan çäge bilen gurşalan ör meýdanlaryna bu ýyl hasam agyr geldi. 45 gradusdan aşýan ysy howada marlar üçin ne ot bar, ne de suw. Balkanly marlarlaryň agyr ýagdaý baradaky maglumat sebitde Sowet döwründen bäri gijikdirilip gelinen suw desgasynyň ullokan dawara, aýdym saat bilen ulanmaga berilen wagtyna gawat geldi. Tadakanyň maglumatyna görä, bereket etrawyny ulanmagy berilen täze suw howdany ýurduň günbatar sebitiniň ekrançylyk meýdanlaryny Garawun kanalynyň suw bilen üpçün etmäge niýetlenen. Şol wagtda bu desga näçe döwlet terişdesiniň harçlananyny, onuň haçan we nädip özüni ödejekdigi aýdylmaýar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan yerli synçy Garawun kanalynyň 1096-njy kilometrine açylan täze desganyň sebitdäki suw meselelerini çözüp biljekdigini, aslan onuň şeýle niýetlen gurulanlygyna hem inanmaýar. Hünärmeniň pikirçe, bereket etrawyna açylan täze suw howdany Türkmenistandaky beýleki bir topar desganyň gurulşygyna bolşýaly döwletiň puluny ogurlamak üçin gurulan howdany meňdeýär. Täze suw howdanynyň gowurmy 18 milyon kub metr bolup, ol güýz, gyş aýlarynda kanalyň
asak akımını suýgynamaly. Ýöne häzirlikçe suw azatlyk bilen gürleşen hünärmeniň tasdiklamagyna görä odalam agyr gurokçulukdan we suw ýetmezçiliginden kötenýän oba adamlarynyň hasabyna toplandy. Açılış tawarasyny gowy görkezmek üçin Gyllarbat, Mawtumuly, Garrygala töwereklaryny ekilen owa hozurlyk ekinleriniň suwuny kesip täze açylacak howdany suwdan olurdular. Bu deskanyň daýkanlary hyzmat etmek mümkinçiligi ýok. Sebäbi ol ýerden suw paýlamak üçin millionlap dollara durýan sorugy, nasos stansiýalar gerek diýip hünärmen aýtdy. Şeýle dol bir suw howdanynyň hatda ýakyn töweregindäki owalara hem peýdasynyň degijegini sorak aksyn alýar we ondan gaýanla Garabogadyň owalaryny nebitdagy hiç bir peýda bolmajakdygyny öňe sürýär. Adatçy bolşýaly Türkmen prezidentiniň Balkan eden saparynyň dowamyny bir ýerde agyr şertlerde ýaşaýan adamlaryň kynçylyklary, olary adatmak barada mesele gozgalmady. Balkandaky dowamly we agyr suw ýetmezçiliginiň üstüne soňky ýyllarda mardaky, ahyrlaky, daşuguzdaky suw desgalary, howdanlar we kanallar, ara ýaplary hem ýdegsiz galyp tutuş ýurt barha çuňlaşýan agyp getmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýar diýip synçylar aýdýar. Ýatlasak Balkan vilayatynyň adamlary soňky 20 ýylda maarlarçylyga, balykçylyga urulan garwalar derarly bir topar sosial ykdysady problemler bilen ýüzbeýiz boldy. Bu ýagdaý sebäpde işsizligiň açyk köpelmegini, adamlaryň iş göllep başga ýerlere göçmegini, netijede mektepleriň, saglyk nokatlarynyň ýapylyp 60-70 ýyllyk taryhy bolan ona bolay obanyň kartadan öçürilmegini alyp geldi.